Türkmenistanyň Senegaçlar we Telekaçlar Birleşmesiniň azaty bolan Nesli Kofe kärhana ýurdumyzda ilkinji bolup kofe önümçiligini ýol goýmak bilen eýem olan önümleri halkymyň öseni isleglerine münasip boldy. Ýakyn geljekde bolsa bu kärhana öz haritlaryny dünýäniň dürli ýurtlaryna eksport eder. Kärhananyň umumy tutýan meýdany 3,17 hektara barabar bolup, o ýerde döwrüp önümçilik bölmi, çygymal hemde taýýar önler saklanýan ambarlar toplamy, ýokary innovasiýa eýerýän barlykhana, ýüreýten naharhana hemde doranuş binasy ugurdaş ýerleşenler. Kärhananyň önümçilik bölümine innovasiýa eýerýän kemil enjamlaryň üstünden işleň ähli görnüşi sazyşykly ýerine ýetirilýär. Aýratyny bilimli zatlaryň biren beýik kuwwatly hemde kemil enjamlarda işleýän işgärliň aglabasy daşary döwletlerde buğurdany ýürüýte okap, hakyky huner eýeleri bilen ýaşar bolmagy has hem gowandyrjydyr. Önümçiligiň çygymaly Afrika döwletleriniň hemde Günerta Amerika döwletleriniň getirilen çygy bişmede kofe däneçiklerdir. Daşary döwletlerden getirilen çygymaly bu bölümde elektrony gowurulyp, öz tebigatyna görä has tahygy pasylary görä tagamlaryna saýlaýarlar. Önümçilik bölüminde kofeleri iki görnüşde taýýarlanýar, hemde gaplanýar. Olary gowurulyp taýýarlanýan kofeler hemde ereýän görnüşdäki kofelerdir. Gowurulyp taýýarlanýan kofeleriň häzirki başlangyç döwründe 5 görnüşde taýýarlanyp, olary 1 kilogramlyk owadan gaplanýar. Ereýän görnüşdäki kofeler bolsa häzirlikçe 4 görnüşde taýýarlanyp, olary 20 gramlyk göze gelýär gaplanyp, halkymyza hödürlenýär. Önümleri ýokary derejede gödäwçilik edýän hil barlykhana bolup, oly halkary ölçülerine laýyk gelýän ýürüýte guwanamary eýeder. Kärhanada 70 oğlu işçi hünermeni joşgunly zähmet çekýär. Kärhanada işgärliň zähmet çekmekleri diýinjalmaklar üçin hem amatly şertdir, mümkinçiliklerini dürdülmegi, ähli işleň sadyşlyk hemde netijeli bolmagyny üpçün edýär.